Salam dostlar. Bugün size Türkmenlerin oklu tayfasından bolan Aba Serdar'ın gozgalı hakkında video tayarladım. Eğer bu video gönlünüze yarasa like koyup paylaşmayı yattan çıkarmayın. 16. asırda Etrek Gürgen sebetlerinde yaşap geçen Batırgay, Edermen, Türkmen serkerdesi bolan Aba Serdar Türkmenlerin oklu tayfasının başlığı bolupdur. Aba Serdar Türkmen tarihinde Aba Serdar'ın gozgalyň ady bilen belli bolan halk gozgalygyna Edermen serkerde hökmünde ýolbaşçylyk edipdir. Aba Serdar'ın ýaşan ýyllary Türkmen halkynyň durmuşynda iň kyn döwürleri bolupdyr. 16. asyrda Türkmenleriň ýaşaýan ýerlerini Günorta tarapynda Eýrandaky Sefevi döwleti, Gündogorunda bolsa Buhara emirligi, Demirgazygynda Horezm ýa-da Xiva hanlygy eýçilik edýärdi. Bu döwletleriň aralygynda ýarym erkin türkmen taýpalary ýaşapdyrlar. Olar esasan hem ekrançylyk we maldarçylyk bilen meşgullanypdyrlar. Eýran şahlary, Buhara emirleri, Xiva hanlary, türkmenleri ýygyderli talapdyrlar. Olary özlerini gutanlyk tabin edip, salyk töleýän ilatyň sanyny artdyrmak isläpdirler. Galy berse de Türkmen yigitlerinden öz goşunlarynda gulluk etdirjek bolupdyrlar. Umuman aýdylanda daşky düşmanlar Türkmenleriň ýaşaýan ýerlerini wagtal soruş edip talaňçylyk ýa-da alamançylyk bilen tapan tupanlaryny ýygnap, küren owlary tozdurup, küle çöwürip gidýär ekenler. Daşky düşmanlara garşy görüşmek aňsat bolmasa da ýöne bu hiç başaryp bolmajak iş hem däldi. Esasat ağzı bir ve cevist bolup bir güçlü serdarın töwereginde jemlenmek gerekti. 16. asyrda uzboyun suwunyň azalmagy bilen Türkmen taýpalary ýoş-ýoşdan Günorta tarap süýşip urapdyrlar. Netijede Etrek Gürgen sehralarında Göklen, Okle, Emir taýpalaryndan warat bolan Türkmen toparlary emele gelipdir. Etrek Gürgen sebetlerinde gaýdysy Türkmen ýigitleri Aba Serdar'ın serkerdeliginde Eýran batwalyjylaryna garşy görüş alyp barypdyrlar. San taýdan ençem esi adyklyk edýän düşman leşkerlerini bir näçe gedek ýeňse berip kaçmaga mejbur edipdirler. Şol döwürler salgytlaryň çenden aşyk köplügi, üstesine de salgyt toplaýjylaryň kezdapçylykly edenetdilikleri, salgyt tölemäge ýagdaýy bolmadyk garip fukaralaryň arasynda uly närazylyk döredipdir. Aba Serdar'ın gozgalygy hem şeýlerek ýagdaýda başlaýar. Günlerde bir gün Eýran şahynyň salgyt toplaýjylary Etrek Gürgen boýlaryna gelende Aba Serdar halkyň öňüne çykyp salgyt toplaýjylaryň başlygyny Şatyrbegiň kellesini alýar. Şondan soň gozgalyň bütün Türkmen owalaryny gurşap alypdyr. Hemde Astrawadyň käbir beýlek sebetlerine hem arlaşypdyr. Bu ýerlerdäki Eýran häkimetleri gaçyp gitmäge mejbur bolupdyrlar. Astrawadyň hany Keçer Şahberdi öz garyndaşy Şatyrbegiň öldürilendigini eşiten badyna gahar gadaba minip 1550-nji ýylda baş götüren türkmenlere ceza bermek üçin Etrek Gürgen türkmenleriň üstüne ýörüş edipdir. Şol wagt Aba Serdar'ın eýçiliginde bari ýok 40 golay atly ýaragly ýigit bolupdyr. Aba Serdar ýaşurlaryň maslahaty bilen oňşy tire taýpalardan ýardam talap etdiler. Aba Serdar aýaly ýyllary, çagalary we garry adamlary Garaguma tarap ýollaýar. Aba Serdar göklenlerden we emirlerden hem kömek gelip betipdir. 1550-nji ýylda bolan söwüşde Aba Serdar öz ýigitleri bilen düşmana berk gaýtawul berýär. Şeýle güç bilen türkmenler Eýran goşunlaryny çym pytyrar edip olary gaçmaga mejbur edýärler. Hemde Astrawadyň hanyny bolsa ýesir alyp başyndan jyda düşüripdirler. Söwüşiň netijesinde bu ýerde ýaşaýan türkmen taýpalary erkana adat ýaşap başlapdyrlar. 1554-nji ýylda Tahmatov Şah 1-nji 8000 adamly goşun bilen Aba Serdar'ın üstüne hücum edýär. Aba Serdar bolsa Eýran bilen ozaldan hem urşup gelýän Ürgenç we Durun welaýatlarynyň hökümdary Al Sultan bilen lalaşyk baglaşyp
Eýran şahsyna garşy çykyş edýär. Türkmen özlük bilelişigi Etreň boýunda bolup geçen gadaply söwüşde Gızylbaşlary derbi dağın edipdirler. Eýran taryhçysy İskender Morjyň ýazmagyna görä, şondan soňra Aba Serdar etirek gürgen türkmen ýylnyň hakyky we ýeketek özügtiýarly serdaryna öwrilipdir. Eýran şahsynyň ýakyn adamlaryndan biri bolan taryhçy Hasan-i Ruminiň sözlerine görä, Tahmaspşa 1557-nji ýylda da atly serbazlaryny Aba Serdaryň üstüne iýberýär. 12.000 Eýran goşunyna garşy 2.000 türkmen, 3.000 özbek ýigitleri söwüş edýärler. Bu söwüşde Aba Serdar gökleňleriň däl tiresinden bolan Garagoç batyryň 300 sany ýürük atlysyny bu kawda saklaýar we özü bolsa Özbek Serdar Al Sultan bilen Eýran goşunlarynyň garşysyna çykýar. Aba Serdar bolsa sağ tarapdan hüjüm edip uluzary uran wagty Al Sultanyň goşunlary hem ýetip gelýär. Sonra Gızylbaşlar maskara bolup gaçmaga başlaýarlar. Şondan soňra bir näçe ýyllap Eýranlar, ýagny Sefevi döwletiniň goşunlary türkmenlere ýanyşyp bilmeýärler. Hem-de ilat hiç bir ýerde salgyt tölemendir. Bu wakalardan soňra Eýran tarapy güç bilen ýeňip bolmajagyna göz ýetirip hilegärlik edýär. Lalaşyga görä ilki bilen Aba Serdara Eýranyň belli serdarlarynyň gyzyny berýärler. Geliniň hyzmatçysy edip de 4-5 Eýran ýigidi türkmenleriň arasyna iýberilýär. Takminan 1564-nji ýylda iýberilen gyzyň goralçylary Dildüşik Gurnap Aba Serdary giýje ýatyrka öldürýärler. Onun kellesini bolsa Astrabat häkimini Sowat türkmünde getirip berýärler. Aba Serdaryň ömür tanapy paçgaly ýagdaýda kesilse de Astrabat ülkesinde türkmenleriň täsiri güýçli bolupdyr. Eýran häkimetleri olaryň içerik işine gatyşyp hemde salgyt salyp bilmendirler. Bu ýerde ýaşaýan türkmenleriň erkanalygy 16-njy asyryň 70-nji ýyllaryna çenli, ýagny Abbas I-niň paçalyk eden döwrüne çen dowam edipdir. Sözümizde jemle aýtsak, türkmen halky şol döwürlerde hem san taýdan epesli az bolsa da agzbir bolup daşky duşmanlary ýeňmegiň höttesinden gelipdir. Aba Serdaryň gozgalagy hem türkmen taryhynda örän uly ähmiýete eýe bolupdyr. Ol ömrüniň 7 ýylyny söwüşip geçirip Sefevi Gızylbaşlaryny ýeňmegi başarypdyr. Häzirki türkmeniň ýaş nesilleri hem ata babalarymyzyň bu topraklary goramak üçin niçe ganlar dökendiklerini ýatdan çykarmaly däldirler. Hawa dostlar, bugünkü videomuz şundan ibaret. Hoş sağ olun, sağlıkta görüşelim.